Süýji ketelden ejir çekýän Aşgabatlylar mundan beýlek özlerine insulin ýazdyrmak üçin ketelhanalara öz kagydlary bilen barmaly bolarlar. Bu arada habar berýän Azatlygyň habarçysynyň sözlerine görä hem niýataglar bu täze düzgün barada derman ýazdyrmak üçin ketelhana baranda bilip galypdyr. Bu blanklary insulini muht alýan adamlara ketelhanada berdiler we mundan beýlek blanklary uly möçberde özleriniň çap etdirip getirmelidigini, sebäbinde olaryň ketelhanada berilmejegini duýdurdylar diýip habarçymyz 18-nji ýylda aýtdy. Onuň sözlerine görä Lukmanlar munyň sebäbini kagyd ýetmezçiligi bilen düşündiripdir. Ketelhanalaryň hassalaryň arasy blanklary öz ýany bilen getirmek talabynyň beýleki dermanlary ýazdyrmak üçin degişli bolup bolmadlygyny häzirlik sanyklap bolmady. Azatlyk radiosu bu arada Türkmenistanyň Saglygy saklaýyş we derman tenagaty ministrliginden düşündürüş almagy hem finansiýar. Türkmenistanda insuline diňe resept boýunça döwlet dermanhanalarynda alyp bolýar. Hususy dermanhanalarda insulin satylmaýar. Bu şertlerde süýji ketelden ejir çekýänler we olaryň ýakynlary insulin almak üçin hergede ketelhana baryp resept ýazdyrmaly bolýarlar. Hastalygynyň derejesine we agyrlygyna görä muhterman alyp bilýänlere, şol sanda insuline garaşly adamlar her aýda käte bir näçe edek dermany ýazdyryp almaly bolýarlar diýip Azatlygyň habarçysy belleýär. Soňky aýlarda Aşgabatyň ýaşaýjylary süýji ketelliler üçin iňňen wajyp insuliniň gytçylygyna hem duçar bolupdy. 13-nji maýda Azatlyk radiosynyň Türkmenistandaky habarçylary tutuş ýurt boýunça insuliniň ýetmezçiliginiň dörenligini habar berdi. Aşgabatda bir aý golay wagtyň dowamında ägir tuly nowatlar döräpdi. Uly nowatlaryň fonunda dermanhanalarda insulin uly çäklendirmeler bilen ýagny resepti görkezilen möçberden az berildi. Türkmenistanda derman gytçylygy dowam edýär. Soňky ýyllarda tutuş ýurt boýunça hususy we döwlet dermanhanalarynyň oňarçysy ýapyldy. Dermanlaryň gytçylygy hem gymmatçylygy güýçlendi. Däri dermanlaryň gytçylygynyň fonunda ilat köpçüligi dermanlary daşary ýurtlardan getirmekde hem päsgelçiliklere duçar boldular. Aşgabatyň halkara aeroportunda daşary ýurtlardan gelýän ýolagçylaryň el goşlarynyň barlanyp, içinden tapylan dermanlaryň hem medisina serişdeleriniň aeroportyň işgärleri tarapyndan alınýanlygy barada ençimegedek habar berilipdi. Soňky wagtda Aşgabatyň dermanhanalarynda gytalan dermanlara derek derman ösümlikleriniň şiiresini almak teklip edilýär.